Şuun 15 dekabrda paýtagtymyzyň Olimpiya şäherçesiniň başabaş töweşpungaty sport toplumyna halkara ilim bilim olimpiadalaryny hem-de sport ýarışlaryna baýrakly orunlary eýeleýän ýaşlara şat erpaýlar gowşurly. Onu aýratyn tapawutlanan 2025-nji ýyl boýunça halkara ýarışlaryna baýrakly orunlara münasip bolan türgenleri Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan degişli pul we awtolog sowgatlar gowşurly. Häzirki günde ilim bilim ulgamy bilen birlikde milli sportyň iň saýlama wekilleri halkara ýarışlarda üstünlük gazanyp dünýä ýarışlaryna uly ýeňişler bilen iýleşlerimizi iýdigderli begendirýärler. Ilymda, bilimde we sport öňde barjy ýaşlary syýlalymak dawaralaryny geçirmegiň asly däbi öwrülmegi, olaryň ýurdumyzyň ilim bilim ulgamynyň ösdürilmegine hem-de sport mümkinçilikleriniň belende göterilmegine goşýan goşantylarynyň aýdym suwutnamasydyr. Halkara ýarışlarda baýrakly orunlary eýeleýän ýaşlar we türgenler şat erpaýlar üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine we türkmen halkynyň milli liderine hoşallyklaryny beýan etdiler. Azaliyam azap çağın var, yalkın façyan şamçına